Halipa, käbir sözüň manysy insana gowşuklugyny näýän ýala däldirde. Meselem takdyry razy bolmak ýaly sözler. Gowşukluk perwaýsızlykdyr Salih. Razylyk bilen tabynlyk bolsa, etmäge borşy hemem güýjüň etýän zatlary deň agramlykda saklamakdyr. Takdyry razy bolmak, çekip bolmajak ýaly görnýän ýükleri ýeňe. Bu näýil bolýaka? Ähli zatlary hükmüni ýöretýän çäkli güýjüň eýeti bar. Älim jahan ilmi dama şol çäkli güýjüň gödekçilik astyndadyr. Ähli zat hemişe gödekçilikdi da onu şeýlemi? Insana da sähelçe jüdi erk berilipdir. Ol erk çäkli güýjüň ýanyna barlygy näwelli ýaly görnýän güýçdür. Beýle bolsa insan hetdeni hemde çakyny bilmeli. Ana razylyk bilen tabynlygyň başlanjam şudur. Özüňe berilen erki ulanmaly ýöne ähli zada güýç ýetirip bilmejek hemme aýan. Onun galyny bolsa akmaklyk edip baş galdyrmagyň deregine paýhat bilen tabyn bolmak gerek. Bu taýda gowşukluk ýokdur. Tersine aklyň hem kalbyň bolýan zatlar bilen sazlaşygy bardyr. Älim jagan şeý dip nizam bilen aýlanyp dur. Şeýle dämi? Ýagşy adam özüçe bolýan zatlara dahil bolaýsa näme? Nefsiň aýdanyna boyun bolup edilen hereketleriň soňy bulaşıklık bolur. Bulaşıklığın soňy betbatlyk bilen utarır diýýäňizmi? Wakalara ýagşylyk etmek niýeti bilen dahilli bolanlar da bulaşykdan paýnalarlar. Ýöne bir ýalňyşlyk bilen edilen bolsa, bir sebäp bilen işler ýene düzelip gider diýen umyt bilen edýär. Mada şeýle bolarmy? Haçanna puşman edilip toba edilse, elmidama soň haýr bilen torur. Günäsi kiçem bolsa toba etmän, şo günäni gaýtalap ýörse, ahyrynda şo kiçijik günä dag ýaly ulanyp eýetini helak eder. Her ýalňyşan adama Allah kömek etsin diýip oturman, oňa goly tutmak gerek. Akıllı adam söz ederek iş eder. Ne yapacağım? Şimdi men näder ýurdan ur. Aýalyma näme diýer? Näde aýdaryn? Etçek zadymy ýok Seyfi. Çäret barmy? Ýok. Çäret var ýurdan ur. Maňa ýeketäk kömek edip biljek. Sen, diňe sen maňa kömek edip bilerdiň. Ikimiziň kakymyz dogun, biz garnyş ahyry. Bebeğimin Çağam näme üçin getiren oklar? Seyfi nerede? Köreke nädir gelir doğuncan, aladalanma, sorart. Nasıl? Men mehribanymyň ýagdaýy näilke? Seyfi, çağam Häzir getirýärler nurdan. ýagdaý oňatmy? Şükür gowy. Kiçirek bir näsazlyk boldy, her ne ahir diýdi. Näme ol egilikmi? Meni gorkutma Seyfican. Gorkar ýaly zat ýok. Gowy diýdim sana. Ilki menem orkdym ýöne ýurdan ur, jan sag bolsun, men derip köşüşdirdi. Aman. Oğlum, Tügeleme. hani gel. Al bakale. Men oğlum, Tügeleme. men balacığım. Sana da ne sevesin Allah'can. Biz nähili bagtly, şeýle dämi? Çağalarymız birleje bolar. Nesip bolsa doğuncan inşallah. Senem şu taýda dograrsyň nesip bolsa, ýurdan ur bärdi işläp ýörse sana kömek deger şeýle dämi? Hawa elbetde. Elbetde. Men balacığım, men oğlum. Adamlar Allahy takdyra boyun ýegmän, özlerine meýilname ederler. Beýseler üýtgeýän zat näme Halipa? Älemiň çarhy hikmet bilen aýlanýar Salih. Hikmete düşünmeýän öz darajak aklynyň daşyna çykyp bilmez. Pelegiň çarhy biziň islegimize görä däl, takdyra görä aýlanýar diýseňizle.
Oğlum Bu boyda düşünün qatyan yan dostsan. Hawa şeýle. Selen. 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 Bolya görüşýänçek. Selen ýadaýlaň nähili? Oňat, Alyny gördüňmi? Garnaşym diýip alyny garawullap bereýinmi? Bolya gaharlan vermesene derrew. Neme Selen? Kino gidelmi? Aylanarız, gederiz. Allan toraly şo gitse gidäýär. Ali, biz berde. Bolya görüşýänçek. Gülýän hormat hatalypsyň öýdýän. Hawa, siz näetdiňiz? Orta hile, oňuşda boljak. Dört dersen alım, kakaňa näme diýjek? Bira lazım taparna. Levent, sen ne doğru iş edýäň? Kakaň hukman biler. Bilmez, yöneten diline berk bol. Aferin. Ali berekella oğlum. Edir Levent'in bahalary ýaly. Levent ikinji ýarmyrlykda goşmaça dersleri de başlaly oğlum. Ýokary okuw mekdeplerine giriş synaglary golaýlap Bolýar. gelýär. Menem şonu aýtjaktym. Alinem goşmaça dersleri iýeräýeli, birinji ýarym ýyllikda iýerip Maň bilmedi. arkaýyn bolup oturma aýly. Hasap edip gör. Puluny özüň töläp bilseň iýer ber. Menden tory saňa bir maşgala bir okuw ýeterlik. Ali ustahanyda işler. Levent bolsa okuw okandan soň ustahanyda müdür bolar. Emma o taýda merhum Ýusufuňam haky bara. Näçe gedek gürleşdik. Ali bolmanlar şondan peýdalanaýsa, şo aýlyk meselesinem Aylar. Ferit, Seyfin yüreğine düşme. Onsudan ol iki yeter edýär. Ösesine alyn okuw pulunu töläp bilmez. emma menem işleýän o taýda giýjem günlüğü edip dogunjan. Şoň üçinem aýlyňa malýaň da. Levent hadi. Levent han oğlum tiýdirek ýola çöli giýje galy. Bu zatlar owadan gelen soň arkaýynlykda gürleşer. Garaňky düşmänke Uludağa baraly. Ýör. Kardeşim doğunun bolsa da ýaşylyk bilen ok. Alýan aýlygyny az görýär. Äriniň ölenine 5 ýyl boldy. Islesen birem gowurdyň. Ýöne sen ýürek ýuqalyk etdiň. Men näme etjegimi bilýän. Owadan gelen soň ikilem işden kowjak. Bu gerek sana etme diýjek däl Seyfi. Özleri öz gününi görsün. Anne. Ece. Gynanma. Ne diýip bolsa men goşmaça derslere gitmeýänem okuwa girip bilerim. Ne edip gynanmaýyn Ali, merhum kakaň bolmadyk bolsa ustahana häzirki ýagdaýyna ýetermidi? Seňem ağzyndan Leventçe hakyň bar o taýda. Emma bizi sehelçaýlyk bilen işledýärler, haçandan bäri işledýärler. Näçekde Ece? Olaram öldürçe mamla. Wah oglum, beýdip ýörseň seni gaty horlarlar. Seni gaýg etmeje jan. Allah vardır. Ýür gideli. Ýüregi düşdi. Oğlum, şoň sesini ýapyp oýnasana. Ece beýtsen gydykdy bolan owa. Levent, meňe bildim soğuyan. Seyfi Ferit. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Gaterwet bolly, ýeköz galy çağa şu ýaşda. Allah sabr bersin. Levent näder känni? Entek akyl goýulmady oglan. Aýlar daýdasdag bara. Şolar biraz teselli ederler de. Ýurdan uram bar, Seyfi'nin garnaşy.
Ola gyzynyň ýanyna gitjekmiş diýip eşdim. Gyzynyň çagasy boljakmyş. Hemişelik gidet ýokla gyzynyň çagasy bolandan ýene geler-de. Evladım. Ýygy yarasyn oglum. Sağ ol ýurdan uzaýda. Men bir näçe aýlap berde bolman. Emma gaýdyp gelem soň bilejek bolar. Seni ýeke goýman. Gaýgy etme, bolýarmy balam? Bolýar. Başımız sağ olsun. Ýygy yarasyn. Sağ bol ýurdanur. Hadi Levent. Han Levent can gidelinni. Men günüme goý. Häzirden kelläme agyryp başladyň. Bolýa oglum. Islan wagtyň gelýär. Biz öýe gidýär. Ýer ýal bir zatlar taýinlaýyn. Ben kalayım. Levent, men isleten ýanynda galaýyn. Islam ok. Sen senin bilen gidiber. Meni günüme goýuň diýen size. Levent oglum. Senin bärik göçäý. Gyzgynjak nahar ýersiň. Kiriň ýuwup bererin. Arkaýyn derslerine taýýarlanarsyn. Men bärde ýaşap biljek gel. Näme üçin Levent? Bäri gatydar. Sizi bize göçäýin. Ýöne oglum. Bärde biziň ähli zadymyz üpçün. Men peji ýer bilen ýakaryn. Yok, men göçek gel. Ay yoklo. Meni gugurýanyň çyňyzy bolsa, siz gaýta bize göçäýin. Tamam. Bolýa oglum. Isläniň edäý. Bilyardo oynamana gidecek mi? Gidecek. Algyýdyň goýuny aglaýan ýaly. Intek bellisi ýoklo. Hany gideli. Levent! Levent! Näme? Nire barýan? Derse gidecekmi? Giresim meni. Ustahanda duşşort. Tabakdan soň senem eglenmede işlemäge bar. Kusura bakma. Aýyplaşma göri. Kemal. Senin burada taýyş etjek. Aýdy ber. Hany ýör. Levent, olar garşdyrma bir-birine. O taýda möhüm kagyzlar bar. Men bilen işiň bolmasyn daýda. Bar çaý demleşdir. Uzynyň näme işleýän märde? Näme iş bolsa edýän, telefona jogap berýän, hatap edýän, müşteriler garşylaýan, daş töwre garatsalaýan. Ece. Başda bolmak üçin köp adam ýutupdymy? Yok, diňe bir adam. O da soňrak geljek diýdi. Hani siz okuňyza gidin, özüm aladasyn eder. Alyň başçykara bir işlerden. Ýene bir näçe aýdan okuwtorya, onsoň alyň öýde başçysy bolardy. Al nesip bolsa uniwersitete gider Levent. Ala uniwersitete girmeli, menim orada bärde işlemeli. O bolmaz. Menden pul çykmaz. Şonu aýdaýyn. Özüne mümkinçilik bolsa bilmedim. Hawa, men bir alajyn eder Levent. Sen gaýgydy oturma. Şeýlemi? Salam, men Salih Demir. Başçysy bolmak üçin ýetipdim. Hoş geldiňiz. Adyňyzy köpeşdik Salih ağa. Estağfurullah, hoş gördük. Bize gysagla başytsa gerekdi. Aýlyk meselesine düşünüp bilsek derrew işe başla berseňizden boljak. Bu adam kän gönlüme yaramady. Wagt ýitirmäli Levent. Ýöne Nämetden bolsa edeli. Müşterileri ellerini gidirmeli. Ýöne bir zat bolaýsa sen jogap bermeli bolsaň. Biz gideli, okuw gyja galýas. Ýör Ali. Ýör gideli. Salih ağa baş üstüne içeri girim. Giriş tynaglaryna az wagt galdy. Meňe hiç umidim ýok. Beýdimesine selen, umytdan düşme. Onu okuw ýerýäň da Ali. İnşallah.
Beýle bolsa pul ýynamaga başlaýar. İstanbul'da ýaşamak aňsada däldir. Kakamam näde derkek diýip gaýga batdy. Doğrudan köp pul gerek. Näme üçin? Semih agaň işleri gowy dämi näme? Ýukulogunu satmaly boldy. Ýagdaý kän gowy däl. Mektep var ýaňyzmy golajyklar. Biz sizi Ketide uğradaýar ikiji kana. Sen näle urlaýan ey? Diliň takla. Kömek edin. Ýok bolun ştaýdan, ýok bolun. Kömek edin. Ali, ýagdaýyň ogmy? Gowy dämi? Ali, Levent, kömek et. iyi misiniz? Gowy dämi? Biz oňa sen nähili? İyiyim ben. Menem goglo. Gaty batyrga hereket etdiň Levent, sag bol. Möhüm däl. Hadi. Hany, Geç kalmayalım. onu giýjek almaly. Şu puli olara berersiň. Bunlara Birin urdum. bir tanesi Köpräň şoňa ber. Oňa taýýarlyk görüpdirler. Berekella. Berekella. Ýöne ogy ýene de aly bilen gedip böre. Ali. Ali, gel. Ovuca kız şunu. Ver kırak. Levent, senim şu yerden 3 tane tutup aç getir. Näme üçin meni getirmeli? Aly getir bersin, meň işim ma. Bolýar meni getirýär. Tamam. Ine, bollumy? Yok, bolunu Ali. Buluru Levent getirmeli. Başta sen yetişin ýaly Leventem şeydi burolları öwrenmeli. Beýtsen Levente ýagşylyk etdiň bolmaz. Ondan bir adalatsyzlyk edýän bolsa derrew boýuna gaýmeller. Çünki garşylyk görkezilmeýän zalim edýän zulmuny hakdyr öýtmäge başlar. Meselem sen Leventiň pullaryny alyp gitseň, özüne hawara bermeseň, Hey şeýlede bir zat bolmy? bolmaýan bolsa edil şoň ýaly zadyň saňa edilmegine ruhsat bermellersiň. Bu näme diýdiň bolýa? Men hakyny ýan bolsam, aly zor bilen almalym hakyny. Yok, sen alyň hakyny ýemellär. Olum hakyny zorlan almaly bolmaz. Bolly. Oturdy. Selam. Assalamu alaykum. Salam. Aýdy berin. Men bir zat buyurjukdum. Ustaňyzyň adyny köp eşitdim. Salih usta bolmaly, şeýle dämi? Hawa. Şeýle. Men gatyly iş bilen geldim. Talipleň ýatakhanasyna stol hemem oturup ýatamaly. Gaty gowy işiň bar eken daý. Puluny haýyr işler etmegi maksat edinen adamlar töler. Biziňem haýyr işler etmegimi de garaşan dälsiňiz de herne. Levent, Haýyr zor bilen ediljek zat dälir. Bir bölegi häzir töleýin, alın. 20.000 lira. Semih daý. Oho, Levent, ýagdaýlan gowmy? Mektebe gitmedinmi? Näde Semih daý? Ejem kakam ardan çykan soň işlemeli bolýan käbatlar mektebede gidemok. Daýdan dagy taňa kömek edýämiş diýip eşitdim. Selen şey diýdi. Selenin öýde pek gowny bolan soň şeýle pikir edýän bolmagy mümkin. Ziýan ýok. Bu zatlaň hiçle. Sen ýok uloň satypsyň diýerler şeýlem daý. Sattım. Ne etjekde? Kıyın güne düştüm Levent. Kenem ýaşykdan özüň işläp başladyň. Gowy düşünýändiň bu zatlary. Selenem okutmaly, oňa da pul berek. Semih daý. Soň aýtmat diýme. Ale bilen selen ikisi köp türkeşýärler. Okulen işleri ýok.
Ertek gün tereň okuwa girip bilmese, gen görmeň. Yer bolýa. Men başga bir meselen gürleşmekçi. Bizde käbir daşamarlatdyr bolýa. Esasanym şundur hatam köp. Sana kömek edäý diýjekdim. Wah, kömek ederdim öli. Ýukulagym sataýdym da. Indi näde kömek edeýin? Könüren alay, semik daý. Bizde köp iş boljak. Soň gazanyp ýoşy-ýoşdan ber maňa. Neme? Men näme diýdim kompliment? Ýok adymen. Onda da iş ödäp berdim. Gaty gowurly. Maňa da sen gerek. Üniversite Okuwa girmek üçin gowy taýinlanýarmy? Taýinlanýan ýöne bilmedim de. Gowy taýinlanmasaň girip bilmersiň. Belki de ikimizem bir okuwa girer. Men gurrun edýäňizmi? Sen näme diýäň Levent? Biz uniwersitete girmek hakda gurrun edýäs. Sen okuwa girmersiň. Näme diýjek bolýan Levent? Ala ustahana işler, menem uniwersitete girerin. Belki selenim girer. Uniwersitete girmek üçinem tinagdan geçmeli Levent. Beýdip ýörşiňi sen okuwa girip bilmersiň. Selen. Ala gaty bir baglama Selen. Bu aýdanlaryňa puşman edersiň soň. neden öyle? Sen näme üçin beýdiň? Aly kelläňi işlesene. Gaýnanýan. Ejet kakat aradan çykdy. Aňsat däldir oňa. Sen kakaň meňem ejem aradan çykdy. Ýöne ikimizem beýdip görmedik. Levent, Edil sen aýtşyňy ala edendir, Levent. Berekella gowy edipsiň. şuna Maýraly. Gelerdiň aşeýle dämi? Görürüz. Feret gelmejek bolan biýderi garaşmaly. Görürüz diýdime? Garaşjakdyr. Levent. Levent, senin biraz kömek etsene. Men näme üçin işläýin? Siz işläýäňi de, gany işläýäň. Sınav sonu Finalaryň netijesimi? Hawa, aly gümüş Levent abay. Sag bolun. Sag ol. Haýyrlysy bolsun. İnşallah Talik ha. Levent. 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 Levent, finalaryň netijesi belli boldy. Ana bakaly. Geçipdirin, öd isleyen uğruma geçipdir ece. Gerçi oğlum. Gaty begendim. Gotlayan Ali, inşallah ösürlüğün hemişelik bolur. İçi kara kalmış. Al okuwa gitmez. Ustahananyň alyny okudar ýaly pul ýok. Eger okuwa gitmek isleýän bolsa işläp kazansyn. Tam akyllama Levent. Bu ustahanada sen hakynça alyňym haky bar. Sen näme diýäň daýda? Ece. Yok Ali, bu gedekdimjak gel bestir. Berde bizem işleýär. Ondaňam alyň kakasynyň zähmeti bilen ustahana şeýle derejä etdi. Kakam ýaşap berän bolsa, beýle gürläp bilmezdiň. Bu edýäniň ýetimiň hakyny yemek bolýa. Sen näme diýäň Levent? Sen gürlesine usta. Hak imellerliýädiňe. Bular men pulum bilen isleýän zadyny etip berler. Adamlyň maňlaý derilen gazanan pullaryny esrebe ýol bermän, isleýän ýerine harçlama haky bardyr. Senin bilýän zadyň ýok. Estağfurullah. Ýür aly gideli, bestirini. Ýok ece. Ol häzir okuwa girip bilmedik üçin gaharly. Soň puşman eder aýdanlaryna görersiň. Gaharlanan üçin onu ýeke goýup gidip bilmez. Şeýle däm Salik ha. Sen pek goňly adam Ali. Nebtiňi buýrup bilýän. Ýöne nebtiň hem seni öz haky bardygyny ýatdan çykarma. Bir gün ol senin hakyny soraýsa, sen kıyın gününe galayma. Ýöne okuwa gitmek gaty möhüm däl.
Barbar aýlanyp dolanyp ýene bir şuta işe gelmeli bolaryn men. Ananar ýalyl. Näde etdiň? Näde ben arzuwlarymy buza çykaryp bildin? Kakajan çynymay diýen. Men köp taýinlandym. Ýöne bolmady, geçip bilmedim. Dinle gaýdym, jahan aýdym. Men seni ejesi ulurtdum. Onu da näýeli kynçylyk bilen. Birinji çağım ardan çykdy. Ejeň aradan çykdy. Inni diňe sen ma. Ertek bugün maňa bir zat bolaýdy. Ýeki özüň näme edersiň? Geleceğin haladasını etmek gaty möhüm. Oň çynem ya okumaly, ya da seni men algy görýän biri bilen durmuş gurmardyň düşünýänmi? Başga ýol ýok gaýdym. Başga ýol ýok. Bak. Ferhat, ýüregim tançykdy diýe. Ferhat, Kakajan, ine görürsün. Gaýdyp sen göwnüňe degmen, özüňe zor salma. Ýat diňjiň al biraz. Men derman alyp geleýin. Ne oldu sen? Näme boldy Selen? Näme üçin aglaýaň? Geçip bilmedim. Kakama muny allan görýär. Gaty gaharlandy. Inni näsem kem. Menem geçip bilmedim. Sen üçine gaty bir garaşylmadyk ýagdaýym bolan näle? Aly geçti. Kakan aýdan dogry bolup çykdy. Bir garlyk alyp bolsa gidýär. Al ustahanadamy? Dermanhana bar ýakam ýol ura dek geçeýin. Barba oturma. Beňincinden ýaňa däli boldy. Saňa da teretmez. Men geçmediňme gynanmadym. Saňa da jaň eden näler? Jaň etmedi. Mektepde aýdan zatlan goý bolsa ne dediň şeýlemi? Näme diýipdim? Ala okuwa gitmersiň, bärdi işlersiň diýipdiň-a. Şeýle dämi? Hawa, sen üçinem oňat bolar. Şeý dip bir-biriňizden aýrylmarsyňyz. Näde bile zat diýip bilýän Levent? Men mydama alyn gowlugyny isleýän. Gorkan okmy? Şähere gidip seni undur. Ali meni unutmaz. Hoş gal. Aptal Kamsyk kellem. He, aly şähere gitse, Selenden uzaklaşar. Bolly. Inni hataplar bulaşarow. tebigatdaky barlyklar baş-başdak bolsa, bulaşyklyk höküm sürermi tertip? Barlygyň öz akly ýok ahyryn. Netijede bulaşyklyk höküm sürer. Älemde ähtimal hataplara görä-de bulaşyklyk höküm sürejek ýaly. Ýöne müňlerçe bulaşyklygyň sebäbini ýok edip, barlyk ajaýyp tertibe goýan diýdigine näme diýersiň? Müňlerçe näbelli deňlemeden tertip çykýan bolsa, bu ýerde näbelli görnýänler has az. Diýmek, sen öz aklynda hazaplar garjyşyk. Älim sen aklyňa görä aýlanyrmy Salih? Gel oğlum. Gel oğlum, gel. Gel köşegim. Han geç oturup bakar şutaydı. Hawa, synyň netijesi näil boldy? Geçip bilmedim Temik daýy. Wah ey. Geçen ortamam gitjek geldim. Bar pikirim bir döwüm çörek kazanmak. Sen nähili? Seleni gördüm. Derman almana barýan ekeni. Yüreğim ağrıyor oğlum. Çydap bileme onu. Selenem geçip bilmedi. Ertesi maňa bir zat dolaysa. Allah uzak ýaş bersin Temik daýy. Sen gaýgetme. Men bardyryn. Hey men Selen ýeki goýarmy? Men käbirler ýaly ýüzüňe gülüp bakyp, diňe öz bähbidin pikir edýänlerden nälerin? Şoň ala adamlara nälet dursun. Menkä aýtmak Temik daýy. Garnaşymym bolyn. Ali Seleni bagtly etmez. Oň dostluğundan peýda gelmez. Menden sorasaňa Selen bilen oňa bile bolmagy ruhsat bermeseň o bolar. Ali 200'lü, ören 200'lü. Geçip bilmediğime kakam gaty gynandy. Barbyr men gidip biljek gel. Pulum ýok. Bärde galyp işlejek. Pul toplaryn. Şeýle de zat bolarmy? Elbetde bolar. Okuw dämde de aýlanyp dolanyp gelip şutaýdy işlerine. Ali? Men ötünç soraýan.
Sen okap bilmeň üçin näme kömek gerek bolsa ederin. Bilýäňe, ejem kakam ardan çykan soň men keypim ýok. Näme diýen özüme bilen ýok. Sağ ol Levent. Allah yarın bolsun oğlum. Ödüňe ünsüje ol eje, gaty ýadama. Sen ören akıllı olun Ali. Elmeden bir ödüňe ynamyň bolsun. Allah ihlasly bennelerine kömek edýändir. Şunu hiç ýadyndan çykarma. Sağ ol Salih ağa. Sen okuw edip barýan bolyn, bizini hatam köp işlemeli bort berdi. Wagt elinde telefon olaýsady. Onsuzam gaty köp pul çykardyk. Telefonu innikede galar da. Elbette, häzirlikçe bir alazyny edip oňşaryn. Şähere gidip biri undaýmy? İstanbul adamyň akyny alýandyr, şonu bilip goýun. Aýdýaň näme? Hey undurmy? Ýoluň açyk bolsun. Jaň etme unutma. Baranym adyma jaň ederin. Hoş galyň. Sagaman var oğlum. Salam dostlar. Salam, hoş geldin. Şo ýeri boş otaya geçäý. Ne ettin bahalary? Götüp bilmedim lan. Ýentegim taýlap otur. Bir dakika. Durhan dost. Eýdi biz sen ýerine ýerleşip bilmerdin. Otay men germe. Şeýlemi? Bagyşlarsyň. Men aşakda ýatarym. Sen geçäý ýokaryk. Bol ya, sağ ol. Ne diyordum? Erhan'dan ben geçen senin notlarını karşılaştırdım. Bir şeyler var ya değişen. Hiçbir fark yok. Sadece kitapları Alo. Alo. Ho. Al sen mi? Oňat ödüň näli? Şeýlemi? Gaty begendim. Umumy ýaşaýyş jaýyna ýerleşdiňmi? Bolaýypdyr. Senden tamada şeýledir. Berekelle Ali. Saňa jaň edermedi ýaly telefon bergimi? Aýdy ber. Ýadýan. Bollu ýazdym. Tamam. Bolýa ýazdym. Selenmi? Bilemok. Sen gidenden bäri mene onu göremok. Bolýa, sag bolanna. Hoş. Levent. Selen näli? Oňat bir daha sorajak alyjaň etdimi? Telefon belgisini aýtjak diýipdi. Jaň etdi. Ýöne telefon belgisini aýtmady. Entek yerleşmendir. Ýene bir kugundan jaň edernidi. Ey Allah, beýtmeli däl ol. Ey İstanbul otay. Gördüňmi? 2 günden unutdy seni. Men bolsam eýdip habarlaşardım. Ýa-da ýollaşlarymyň birinden telefon belgisini aýdardym. Hiç bolmana hat ýazardym. O da ýok. Saňa aýtdym men. Otayda bir topar gaýdama badyr. Bolýa Levent, sag ol. Şonu da jaň edäýdim men habardar edersiň şeýle dälmi? Elbette, arkaýyn bol. Seni urdaýynmy? Ýok, gerek gaý özüm giderim. Alo. Alo, sen Mihtaý, ýagdaýyň nähili? Men Nädip berk jaň edip bilýän Ali? Gıydym sen sebäpli okuw ýerip bilmedi. Inden jaň edip on kellesini artma. Seret. Gep köpeltme Ali.
gaýdyp bärik jaň etme düşünýärmi? Leventçe bolup bilmedin. Bolly behter jaň edämi? Bolýa ýoluň açyk bolsun ýigit. Bolýa. Näme boldy? Keýpin ýokdy. Ay hiçle. Bir daha bolupdyr. Menden gidä oturma. Gaýdy meselesi gerek. Ara daş, innem habarlaş bilen okşaýlemy. Şoňa meňdeş. Meňdeşde edil ödi. Sen jibi telefonuňa ma ulanyň ok. Şäherde çykan ok. Gaýdyň ala ulan näme etdin? Men taňa bir sır açaýynmy? Sen sır saklajaga meňdeň. Ayt. Eger sen köp pul gazanyp bilerdin. Eger maňa kömek etseň. Bolýa kömek ederin. Ýöne kömek edenim üçin pul gerek gel. Bay taada kenin ay. Nire dönmesin ay. Bay bo. Teret iş katı kıyınır. Yöne sonundan yetkinecek dostlarımı da hedil ederler. O ne hili? Bular görüyor musun? Şulun her biri 10 lira. Ödüm yaman kovu geçiyor. Eğer sen bana kömek etsen... Sen kim duruyacaksın? Men günüme koy. Baydanını kaytıraymağın. Menninle ya bana kömek edersin ya da bir yerden gitmeli olurdun. O ne hili? Men sana anam sarmaştım. Sen anamı ödemedin. Bar onu, sana bir yerde bulmağa ruhsat yok. Gitmesem ne olur? Şu iyice bağırlık olur. Şu görüyence dağıtlarının sen yapsın aşağından çıkar. Men korkup bilmersin, bağırın aytacak. Eğer aydaydın menden oğulluğu araşma. Seni... Oğlum jaň edýä ödýän men gallyraryn. Alo? Ali? Nähili oğlum? Biz oňat Hudaýa şükür sen nähili? Sesin bir hili gelýär oğlum. Levent mi? Leventden bar. Levent? Şu atamlar jaň ederlermi? Alo? Al nähili? Levent, häzir aýtjak zatlarym ejem aýdaýmyň. Inni dinle. Hay, qara golly täni. Näme ýerbet zat bolupmy? Bolýa, sen arkaýyn bolay. Bolýa, bir alajyn eder. Bu gece bir dadyp oňarsyň, soň habarlaşarys. Sag bol. Ine gördüňmi? Öwüp bilen oğluň ýatakxanadan kogulypdyr. Inni kim halas eder ony? Men. Yene öwün bolýan ony. Maňa gedek galsa, Gyşyň güni köçede ne derke? ağlama daýdy, ağlama. Bir alajyn ederiz. Emma bir şert bilen, men öýlenmekçi bolýan. Udaşyra ötmeli bordum. Öýlenmekçi mi? Kimi? Selene? O nähili bolar oğlum? Daýda, gorkulmak üçin aýdanmak. Ýöne maňa kömek etmeseň, ala gyşyň gününi köçede galyp şagallara şam bolar. Onu soňam udaşyra iý berer ýaly senden başga hiç kimim ýok. Ali seleni bärde goýup şähere gitdi. Okap ula adam bolar. Menem halan gyýdym öýlenerin. Muň näme serbet? Näme bolar şey daýymdy? Gürleşdikmi? Aylar hanım gowmaýagdaýyňyz. Oňat. Bir zat bolan bolsa näme bolup geçenini maňa gurrunmaýaryň. Belki kömegim teger.
Demek Levent telene ölülmekçi bolýar-da. Islegin bir jaý etmekden başga çärem ýok. Alyň ýek gözü köçede galypdyr. Pul bolsa Leventdi. Ontuda näçe ýyllap bizi berdi gulýal edip işletdi. Men näme etmeli? Näme etmeli? Ala habar berseňiz näme? Habar veremde de sesini çıkarmaz. Bagryna daş baglap dymar. Hemişe özüni horlatdy ýördi. Onu senem tanadyň. Belki beýle däldir. Her kimiň çägi bar ahry. Meňem çägim Matalik haga. İşten boşden. Daýda, senem gitmek isleýän bolsaň, ýoluň açyk bolsun. Ödüňiň ödüň görgün. Sen Levent sen gaterbet. Onsanyň ganynyny erbetlik ýokdur. Onsan newtini eňlep erbet bolýar. Ýagşylyk bolsa onsanyň ganynyna bardyr. Azajyk özüňem gaýrat etseň, içiňdäki ýagşylyk edýän ýamanlyklaryň üstün çykar, ananay. Ýalňyçlykdan tiýdirek elini çek. Siz intigin berdemi? Han derro gidin berden. Sipariş Buyurun dağıtları kuturup bilersinizmi? Salih kısa olmasa inni işläp bilmez. O ne ahili? Sen özüň sorarsyň Levent. Alo. Semih dahi? Öýdemiň? İşim bardy, şonu aýtjaktym. Hemen bir hayırly iş hatda gürleşekdim. Bolanda atlar eşitdiňmi Semih dahi? Ýok oglum eşdemek. Daýdam bilen Ali meni ýeke goýup gitdiler. Onsuzam Ali umumy ýatakxanadan kogulypdyr. Adam ogly çiğ tüýde mendir diýip menime dam aýdýadmy? Yer bolýar Semih dahi. Bilýän başym ýaş. Ýöne inni meňem öýlenesim gelýär. Nähili kyn ýagdaýdadyňmy? Ödüň bilýän. Ine bugunem görüşüňe ödüm geldim. Gep uzalda oturmayın. Men seline öýlenmek isleýän. Ruhsat etseňiz, bu meseleni has arkadan gürleşmek üçin ertesi akşam size gelmekçi. Bilişiňiz ýaly, ýurda nur daýdamam ýok. Ol bolan bolsa şoňdan gelerdim. Ene mundan soň ulum maşgala bolarsa oglum. Men goça oglum. Kızım senin. Eger göwlüm ýany bolsaň ýok diýer, gutarır da. Ha, ýogsa da ala näme bolan işitdiňmi? Umumy ýaşaý çaýynyň goýupdyr. Hawa. Ene ýagda ýaşaýly. Adam ogly çiğ tüýde menne. Ýöne meň pikirim sorasaňa, saňa durmuş gurmak üçin Leventden gowulan bolmaz. Eşdiýärmi gaýdym? Öz geljegiň üçin meň pikirimçe şoň bilen durmuş gursaň gowular. Men näme? Bugun wa erti ýok. Beýdime kaka. Ýöne bir dogry da. Gel gowsy razylyk bereli. Meňem gözüm ýyrynda galmasyn. Näil bolýarmy gaýdym? Diňle, erti akşam Levent geler. Gowja pikirlenip belli bir karara gelin. Bolýarmy? Kaka. Owa. Bolýar. Levent akşam gelsin. Güzel. Men gyýjak adam. Sen üzülme. Sen gynanmaňa çydap bilmen kaka.
güzel kızım. Gıydym. Men haridekçek. Sen taýarlyk görber. Akşam benim ýürek geljek bolaryn, bolýarmy? Bolýa kaka. Ýoluň açyk bolsun. Sag bol Gıydym. Alo? Alo? Näme? Nerede? Häzir barýan. Gowmy ýagdaý? Ey Allah, barýan, häzir barýan. Ali. Salih ağa, salam. Nähili? Bärdin hem işleýän? Bir iş bar eken, şonu gürleşmäge gelipdim. Gelenime görä senem görküdäýin diýdim. O nähili? Biziň ustaxanamyz näme? Men o ýerden çykdym. Dertiň açan başlaýar, biraz gürleşelimi? Elbetde, entek wagtym bar. Salih ağa. Nädip baňa beli ýamanyň edip billerkä? Olaryň ikisine men nähili gowy ýadym ahyry. Bir dogunumdan ýakyn. Eýlekdi bolsa öýlenmekçi bolýan Gıydym. Bu nähili bolar Salih ağa? Nädip beýdip billerkä? Anynyň näse doýmany bilmez Ali. Birini alsa üçesini isler. Üçesini alan soň gözüni bäşe diker. Bu zalymlykdyr. Allah hökman birini bu zulmyň garşysyna çykarýaly güýç berer. Sen şunu düşünmegiň gerek. Senin ortaň näde derdiň? Saňa şunça ýamanyň eden soň baryp Leventiň ýüzüne seredermidin? Men onu Allah tapşyrýan. Allah tapşyrmak yamanlyk edeniň ören kyn ýagdaýlara düşmegine razy bolmakdyr. Çünki Levent göze görünüp duran ýalňyşlyk edýär. Gowmuş o. Pälen tapjy dadyny çeksinmi? Bir insan hökmünni biriniň kynanjyna seredip durup bilermiň? Ol otda ýanýaka perýadyny eşitmedik bolup durup bilermiň? Düşmanyň bolsasyň şey edip bilermiň? Edip bilmen. Onsoňam selen sen halya. Ýönül ağlanny. Oňum hakykaty bilmä haky bar. Ol etçäň edipdir. Ol şey etmeli boldy. Oňa da zulm edildi. Sen umydyň üzme. Entek düzetmäge wagt bar. Ýogam soň puşman edäými? Hudaýa şükür kaka. Ýagdaýyň gowy eken. Saňa bir zat bolar öýdüp gaty gorkdum. Gaýyk etme Gıydym. Ýagdaý meni gowy. Temik daýy, selen geçdik bolsun. Sag bol oglum. Otur. Hoş geldin. Ýagdaýyňy oňatmy. Oňat oglum, oňat. Gıydym gaty gorkdum, men şoňa gynanýan. Oň göz ýaşyna çydap bilemok. Siz arkaýyn boluň, temik daýy. Eger selen razy bolsa, mundan beýle hiç wagt oň ağlamagyna ýol berip bilmen. Siziň ikiňizden men baglan. Bu işi udadyp oturmaň hajaty ýokny. Men ýagdaýyma görýäňiz. Kaka beýdimi? Gözüm açyk gitmedi ýaly, tiýdirek goşuňyzy birikdirin. Maňa bir zat dolaýsa,
Gıydymy sana tavsiryan Levent. Kim var? Ali? Ali? Oğlum? Balam. Anne hayrola? Ece nire gidip barýadyň? Sen yanına gidecektim oğlum. İnne çıdap bilemok. Berden uzağa gidip durmuşa täzeden başlarlayacaktım. Besir, bir alacın tapor siyecektim. Ağlama Ece, ağlama. Näme çıdasam da sen göz ýaşlaryňa çıdap bilmen. Haw Ece, besir. Bağışla meni, Salih ağa dogry aýdýan eken. Meni bu zatlara öňrek garşy çykmaly ekenim. Bütün işlerler yok goli, ähli işler gutaraýyp durýar. Elbette utardyk, hoş geldiňiz. Hoş geldim. Ýöne kän bir hoş görmedim. O nähili? Şu gutardygy minni. Hawa? Hepsi böyle. Emme şuňaly boljak gurda men bular alyp bilmen. Aýjaňy näme gürleşdik-a? Şoňa ura çykdy jetdim. Az adam däl, bizi gatty ýana alar. O meň işim däl. Biz beýle uğraşmaýyk. Onu el almarsyň, alarsyň. Şonça çykdy jetdik. Näme dil munça zady? Öňünden tölen puluma maýdyna bererdin. Hatda kadyýety ýutup jerimi töretmäge hakym men. Düşünýärmi? Bir hasap ediýe däýdime, ustahanaň elinden alban bilýän. Ýa-ni urunup başlapdyň, hiç olmasa ýanynda işlerdin. Gummol. Amatör. Ey Allah. Hemme zady elleňi derdim. İş gaýtdy. Ama Ýöne esasa selen elleňi dirmellär. yardım Kömek edin. edeýinmi? Sağ olun. Sağ olun. Görýän gülen ýekelik aňsat däl. Çağalaryň İstanbul'la gyzymyň bäbegi bolly şoň ýanyndan gelýän. Ýaşydyň bolsun, berde hiç kimiňiz ýokmy? Bar, yegenim bar. Ýöne oňam işi başyndan agdyk. Jaň etip adara goýmaýyn diýdim. Sizem şu taýdanmy? Hawa, men ustaçylyk edýän. Yegenimiň hem ustahanasy bar. Levent abaýy tanıýaňyzmy? Elbette tanıyan. Ýanyny işledim. Ol şu gün akşam adaglanýa. Siziň habaryňyz ýokmy? Ýok, habar bermedi. Ey Allah, kim bilen adaglanýar? Hemik sezginiň gyýdy selen bilen. Onu tanıýaňyzmy? Kim dedi? Kim diýdiňiz? Hemik sezgin. Yaşlarım gelen bolsa inni başlaýaberelin. Elbette başlaýalyn. Levent oğlum, ber de ýükleri. Nerede bu yüz? Yüzük niredeki? Ey Allah. Hay Allah. Cüýümde goýupdym öde. Nire ýitirmolluk ha. Neyse. Zyýany ýok. Ädirlikçe merhum aýalym ikimiziň ýüzüklerimiz dakaýyn. Tapaňyzyň soňam Şuna gowy tapdyň ay. Pardon. bağışlan. Hani ruhsat edin, gutlaýar. Allah bir ýatykda garasyn. Sağ olun. Men açarım. Hayırlı olsun. Ali, hoş geldin.
Bizim şeýle günni al näme üçin gelmedik diýip otyrdyk. Gel, giri ber. Hadi. Hani elim olsa bağıtlı olun. Han tuğrotuňyzy alayın bir ýere güýşüň. Evet. Ýene bir gedek. Hani ýylgyryň. Hadi bir poz. Ver ana oňat. Gülümseyin. Hani ýene bir gedek. Harika. Evet bir poz daha. Ýylgyryň. Gülümseyin. Ver ana oňat. Çok güzel. Ver ana oňat. Çok güzel. Ver ana oňat. Daşaryk çık Levent. Çık daşaryk. Ne o Ali? Hem ol Ali. Aklın sıra gelecek. Şey dip gelip davran bozjokdyňmy? Levent, seni jaň näme? Ma gaýran bolup günaň ýapjak bolýarmy? Sen ödüň näkär? Seni ýeki edem soramadyň, ondan soňam sen nähil adam? Nädip beýle ýalan sözläp bilýän? Sen meňle näil gurlaşýan? Diliň ýygyna, ödüň ýalançy. Meni hiç kim ýalan sözlemedim. Sen başta ödüň ýalan sözledin. Edýän zatlaryňy pikirlenmediňmi? Bana cesaret. Meni öjükdiren ödüň. Sesin çıkarmadın. Demek ödüň şeýle bolmagyny istedin. Men sesim çıkarmadymmy? Elbette. Men pul iý bermedik wagtyma jaň ederdiň. Demek şähere gidip okumak selinden gowda. Şeýlemi? Näme üçin selen bilen? Dur. Selen mundan meýlek men adaglym. Ol hakda sere sap gürlü. Levent. Sen Selen'i öýlenip bilmersiň. Sana ne Saňa näme bolýar ýurdan urdaýda? Aýtjak zatlarym üns berip diňle. Men bir uly günäh iş etdim. Ne yapacağım? Şimdi men ne ederim ýurdan ur. Karım Ali. Aýalyma näme diýer? Näde baýdaryn? Etjek zadymyz ýok Seyfi. Çäret barmy? Ýok. Var. Çäret wa ýurdan ur. Maňa ýeki tek kömek edip biljek diňe sensiň. İkimizin kakylarymyz dogan. Biz garnaş ahry. Sen maňa kömek et. Çağam ýaşamady. Bu bizim soňky mümkinçiligimizdi. Indi çağamyz bolmaz. Senin haýyşma. Näme seseň edeýin. Ondan soň seni Nurdanyň gujagyna öz ellerim bilen berdim. Oglum. Men oglum. Tügeleme oğlum. Gel balam. Men oğlum. Tügeleme. Bebeklerim nasıl? Ekiller näýli? Gıynansagam ekizleriň biri ýaşamady. Ne demek? Sen näme diýjek bolýan? Men günäm geçiň. Size yalan sözledim. Yanlışlık ettim. Öz behwedim üçin özüm arladım. Yerliksiz ýüreg ýukalyk etdim. Aslında gorsa gaty doň yüreklik edipdirin. Sen näme diýjek bolýan? Selen sen doganyň. Nasıl yani? O näýli? Inni Howwa. Levent siziň ogluňuz. Ekizleriň biri. Yalan söylüyen yalan. Levent. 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 Ağır ya. Katı ağır ya. Yaşarsın. Ne deyip orada hiç tat olmadı, yaşarsın. Levent, yaşarsın. Yaşarsın Levent. Sen bir sana bir maşala gerekdi, maňa da ogul. Ey gudratly güýçli. Giýjem orta bizi biri ýerimde gowşurdyň. Dayda, Oglaşdyňmy? oglaşdym Levent. Oglaşdym. Oglaşanyň gaty begenýän. bir araba. Ulu ötürdüm.
Han tidirek öýüg deli. Sana şonça ýamana geden soňam, entege men goýan bolsaň sen akmak bolmaly Ali. Men akmak del. Ýöne umydym bar Levent. Insan umyt bilen ýaşaýar. Ali. Men ýalňyşymy düşündüm. Hany öýüg deli, hany? Ana gördüňmi? Adamlar öldürçe näýli hasaplar edýärler. Ýöne şonu da älemiň hikmet bilen aýlanyşyna garşy durup bilmeýärler. Näýil goýadypdyrlar. Keter aýlanar, sap aýlanar, gün geçer, hasap aýlanar. Ol iýinçeden iýinçe hasaplayan Allah şükürler bolsun. Amin.